Gaban meni senden şunu isteyen. Gabanmasan söymeýändek duyulýar. Gaban meni senden söýgü isleýän. Gabanmasan yüreğime buz öýülýär. Gaban meni şemallan hem ýagyşdan. Gaban meni gödel güllerden çünkü bilýän. Şahir sumak kelläme täsirini ýetirip biler güller hem. Gaban meni asmandan hem bulutdan. Gaban meni agaçlardan töngöden çünkü bilýän. Meniň ussa göwnüme täsirini edip biler töňe hem. Gaban meni yine köp zatdan. Gaban meni erkek bolsam bolaýyn. Gaban meni iň bolmany soňunda şakdan aşa söýülüp bir öleýär.